Bugün Balx vilayetinin Türkmen we Özbek kowmlary, büýüklere, alymlar, yazıcılar, ustadlar we birnäçe Özbek Türkmen ýaş ýigitleri Mazar Şerif şähriniň belediýeçilik ýa-da şäherwarlyk mukamyndan itiraz alyp Balx vilayetiniň şäherwarlyk konferansynda ýygnak geçirdiler. جوانان غیور و حاضرین گرامی، محفلی که امروز تهیه و ترتیب دیدیم Bu ýygnakda Mazar Şerif şähriniň köçe we sokak jadalarda urulan lawha adlarında Türkmen we Özbeke dillerde ad bolmadygy üçin Türkmen we Özbek millete itiraz alyp bu ýygnak orta goýandyklaryny aýdyp we Türkmen we Özbek millete ýaşaýan ýerlerde Türkmen we Özbeke dillerde hem ad boluşuny juda gerekli diýip aýtdylar. و هیچ وجه قبول نداریم به نمایندگی این مردم ما اینجا صحبت میکنیم با این مردم کلش اینا چند نوایی که از البته ما مردم در هر 15 روز یک ماه دو ماه اینجا جلسات خود داریم مشوره مردم هم میگیریم با مشوره این ملت مردم اینجا کار میکنیم مشوره همه شد فیصله ما همه شد تا که ما در جریان نباشیم و در نوایی که سه زبان اونجا نوشته شده برای خاطر برای شما از طرف شما برای خود والی صاحب و اطلاعات فرهنگ گپ ما همی است از پس چنین کار میشه ما مردم در جریان مانده شد حق برای ما نمیتن ما ایرا قبول نداریم و حق خودم نمیبانیم که کسی حق ما اینجا طلب شد و کسی اینجا ما را مد نظر نگیره. اگر نماینده میگیریم کمیسیونداران یکی از قوم ترکمنان و یکی از ازبکای ما باید خاص به نمایندگی از ما مردم پرتان کرده بگیریم یکی دویم دیگه هر جاده که اونجا میمانیم همین ازبکی و ترکمنی گفتیم که دایره داریم مختون کنیم سراغی از دیگه سینا کنیم باید از اونها هم مد نظر گرفته شویم دو چیز مد نظر بگیم دیگه پرحرفی نمیگیریم دو گفت ما را قبول کنیم. Ustad Gulam Sahi Muhammedi jinablarynyň hem aýdyşyna görä bu ýygnakda hedeflere tässup däl, amma Afganistan döwletinden Kültür we Ferheng wezirligi we belediýeçilik mukamyndan isteklere özlerine berilen adlary ki Türkmen we Özbek dillerde ýazylyşyny, öz haklary berilişini aýdýar. Şunu şekildekem gurulan komissiýonda Türkmen we Özbek milletinden bir kişi hem ýokdugyny aýtýar. Bugün hem tarihi güzellerin adları belli bolup, köçeler ve sereklere ad koyulýanda, munda hem bayat her milliyetin özünün nüfusuna laýyk hak berilmesi gerekdir. Amma bugün görüp otypyz ki Türkler tarafında, hususen hem Özbek Türkmenlerin aralarında hiç bir komissiýonda hem hak berilen ýok we adlar hem başka dillerde goýulyp berýär. Bizlerin tassubymyz ýok, amma özlerimize bolan hakymyz berilmesi üçin bugün ses çykaryp otypyz. Bizlerin istegimiz döwletden we riýasat Wezaret Etlaty Ferhengden bol ki bizlerin özlerimize berilen ad ol mantikalarda ki Türkmenler, Özbekler ve Türkler yaşaya, olaryň mantakasyna özleriniň degişli adlar goýulsa ve güzellerde olaryň adlary Türkler dilinde yazılsa. Eger mantikada Türkmenler oturanmasa, Türkmenler dilinde yazılsa ve eger hem Özbekler oturanmasa, Özbeki dilinde hem yazılsa, hak berilse, bugün bizlerin istegimiz bu. Dakikan. Amma görüp otypyz ki mutassyfana ne bir komissiýonda, ne bir alınan komitelerde hiçbirinde hak berilen ýok we hiç kaysyndan ses çykarylan ýok. Ve egerde gelecekde hem buların haslarına cevap verilmedik suratda öz hakları üçün kete itirazlara baş urjakdygyny aýtýarlar. Çok naraz biz. Mana şu öz hem bir ýygylyş bolup ötdi. Takriban şu mawzuga baglangan edi, ajandasy şu edi. Amma ýene hem rahbariyet vilayet Balxga bize peşnihad berýär. Bu müşkillarni hal qilýla, bolmasa ýerta watanymyzga ki mana şunday uruşlar dowam qılıp turupdy. Ýene bir uruş ki milliýaty we kawmy, zubany we şahrywandy ortaga kelmesin. Bir azgina özleriz insofdan der nazar alyp iş qilýla, bir azgina hak we hukukda teşmin bolýla, hak nomy Hudadyr. Bilahira bu milleti bundan ziyod azar bermeýler. Dar suratki başkalardan kadar men bunda taassubamyz gapirgim kelmeydi. Yine hem vaqt kelsa qasovatsizdan aytish kerak.